Ertiriňiz haýyr. Priwet wsem. Sesim geň görmäň 3 günden bäri kesel. Şu günden başlap azajyk ýagdaýym gowulaşyp başlady. Bir sekunt. Şu gün aslynda ekzamenimdi. Oňa da gidip bilmedim. 3 günläp temperatura berip ýatdym. Semeýni wrajym aýtdy, azajyk öýkenim sowukladypdyryn. Şondan antibiotika ýazyp berdi. I asta ýuwaş gowulaşyp otyryn. Men bu gün vlog düşürjek. Siz bu gün azajyk ýanymda alyp giderin. Dogrymy aýtsam meniň birinji vlogym bilemok. Häli nälik bolýar, näme bolýar. Häzir asta ýuwaş banýa gideýin, duş alaýyn. Ondan soň birki sany etmeli zatlar bar. Sebäbi erte Patrigiň ýaşy men häli hiç zat taýynlamok. Bilýäňiz men hemişe şuny ýaly täze ýyl bolsun ýa день рождения bolsun podarka zat iň soňky gününde edýän. Şonuň üçin bu gün sizi azajyk alyp giderin. Bir üýtgeşik planlaşdyran zadym ýok. Soňra görüşeris. Instagramda gaty köp gyzlar saçym barada soraýarlar. Reňki näme? Saçyňy hemişe ütükleýärmiň? Reňki özüniň reňki. Men saçymy boýamok. Eýýäm 2 ýyldan bäri. Men size nawerno Instagramda-da aýdypdym. Eger Instagrama häli goşulmadyk bolsaň, onda häzir goşulyp bilersiň. Aşakda ssylkasyny goýýan ýa-da şu ýerde adyny ýazaryn. Saçym fenlamankam ilki şuny ulanýan, 230 gradusa çenli saçyňy ýakmaýar. Fen saçymyzy köpüsini guradýar, uçlaryny ýarýar we bu şoňa kömek edýär. Ondan soň tep-tekizjik edýär. Ýaňy kameramyň zarýady ölüp galdy, şonuň üçin yzyny düşürip bilmedim. Ýöne saçymy prosta fönledim. Ine tekizjek. Men size пока nirä gidýänimizi, näme etýänimizi aýtmadym, ýöne ony ýolda görersiňiz. Ýöne ýaman däl. Ol meniň ýaşymda tort edipdi birinji gezek. Ýöne men kesel bolan üçin edip ýetişmedim. Şonuň üçin häzir bir kiçijik muffin bir zat alaryn. I oňa häzir oňaça sveçalar tapdym. Gaty köp dürlüsi bar ýöne indi saýlap bilemok haýsyny alsam. Пока şuny alyp goýdum. Ondan soňam şul balonçigi aldym. Beýlekiler slişkom çagalaryňky al gördümi bilmedim. Hemme etjek zatlarymy eden planlarymyň hemmesi почти boldy diýen ýaly. Ýöne er indi 12-den soň Patrinka barjak. Ýöne olam başga şäherde ýaşaýar we şonuň üçin biraz kyn. Ol maňa dogry 12-de podarka beripdi i gutlapdy. Menem şonuň üçin dogry 12-de gutlasym gelýär. Ýöne häzir men oňka gitsem bilýär men bir zat etjegimi. Ýaňy jaň etdi. Futboldamyş, ondan soň inisi bilen trenirowka gitjek diýdi. Gidýet on birlerde öýünde bolýarmyş. Bilemok. On birlere menem barsammykam ýa on birden soň. Sagat eýýäm on ikiniň ýary. Men häzir awtobusa garaşyp daşarda. Ýaňy Patrigiň ejesi bilen gepleşdim. Как раз Patrik häli öýünde däl, trenirowkada inisi bilen. Maňa gapyny açýar. Ondan soň aňarda öýünde birki sany taýynlamaly zatlar bar. Oňa arkaýyndan ýetişýän. Hemme planlaşdyran zadym ugruna. Diňe meň sesimden başga. Sesim gaty erbet. Çagajyk gaty gaty. Asla işleýär. Eýýäm ol ejesine aýdyp ýetişipdir. Şu gün gepleşen wagtymyz men soradym-da sagat näçede gelýänini. Soň ejesine aýdypdyr. Garaş häzir şu on ikä, on ikä töwerekler Sonýa gelmegi mümkin diýipdir. Eje nireden bildi men geljegimi? Men wapşe aýtmadym hiç zat. Ýöne gelse-de niçego. Sürpriz taýyn sesine eşidenden ylgamaly. Надеюсь, oňa tele telefonuň zarýady ölmez. Size bir zat görkezjekdim. Kim sport bilen zanimatsiýa edýän bolsa, kim protein zat edýän bolsa, aljak bolsa, häzir görkezeýin. Proteinden 5 kilo protein. Ondan soň azajyk witaminçikler. Brownie. Ja. Gerade abgeschminkt. Ja. Ejesi geldi, menem gepimden kesildim. Kaloriýasy az, sous. Hytaýlylarda bar, belki bilensiňiz. Flavor drops. Diet edýänler üçin gaty gowy, sowet berip biljek. Soňam protein brownies. Eger isleseňiz men aşakda linkini goýýan, siz zakaz edip bilersiňiz. Bizde-de 2 minut galdy. Ýakaýsamykam eýýäm. Awa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, mein Schatz. Alles, alles Gute, meine. Ay. Bitte schön. Gefällt dir? Mhm. Skifahren? Mhm. Oh ja. Mit dem Stück bist du aber auch für drei Tage satt. Ja, man kann schon essen. Telefonyň zarýady ölüp galdy, şonuň üçin häzir yzyny iň soňuny kamerada düşürýän. Wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk goýuň, ondan soň podpisatsa etmegi unutmaň. Indiki wideolarda görüşýänçäk, paka paka.